2 ýyllyk hara kesmeden soň Türkmenistan Türkiýe bilen ýygyderli howa gatnawlaryny ýola goýýar. Bu barada Türkmenistanyň onlaýn neşirleri habar berdi. Türkmen raýatlary tarapyndan iň köp isleg bildirilýän uçar uğrunyň açylmagy iki ýurdun arasynda wizasyz gatnamak mümkinçiliginiň ýatyrylmagynyň ideýanyna gabat geldi. Türkmenistanyň ýarym resmi onlaýn neşirleriniň Türkmenistan aviakompaniýasyna salgylanyp çap eden habaryna görä, Aşgabatdan Istanbuly göni ýygyderli uçar gatnawlary 5-nji oktýabrdan başlanar. Habarda munyň adaty planlaşdyrylýan uçuşlar boljakdygy görkezilýär. Uçarlar hepde 4 gezek duşenbe, çarşenbe, anna we ýekşenbe günlerinde gatnar. 3-nji oktýabrda Türkmen portaly neşri uçar biletleriniň satywynyň başlananlygyny habar berdi. Bu biletleri Türkmenistan aviakompaniýasynyň Istanbulyň halkara aeroportundaky kassasyndan satyn alyp boljakdygyny ma'lum etdi. Neşriň habaryna görä Türkiýe we Türkmenistan arasynda gatnajak uçarlarda ekonom toparyna degişli biletiň bahasy 3-nji oktýabrda bir tarapa $403, biznes toparynda biletiň bahasy bir tarapa $753 barabar bolupdyr. Türkmen aviakompaniýasynyň biletlerini öz ýurdundaky idaralarynda satyn almak mümkinçiligi barada habar berilmedi. Türkmenistan halkara uçar gatnawlaryny 2020-nji ýylyň fevral aýynda toktadyp başlapdy. Halkara urlara ýygyderli uçar gatnawlary şu ýylyň may aýynyň ahirinde dikeldirip başlandy. Şu gün Türkmenistan aviakompaniýasy Dubay, Gazan, Moskwa, Frankfurt, Minsk şäherlerine ýygyderli uçar gatnawlaryny ýola goýdy. 1-nji oktýabrda Minskden ýola goýulan adaty reýsleriň birinjisi Türkmenistana bardy. Azatlyň çeşmesine görä gelenler COVID-19 boýunça hökmany synagdan geçýärler. Testiň bahasy 120 manat, ýolagçylarda manat bolmadyk ýagdaýynda olar daşary ýurt pulunda, ýagny 10 Amerikan dollaryny töleýärler. Aeroportda pul çalyşyk nokada ýok, şonuň üçin ýurda gelýän ýolagçylar dollar töleýärler. Bu Garabazardaky kursa has ýakyn bolup çykýar diýip Türkmenistandaky çeşmemiz aýdýar. Türkmenleriň iň köp ýaşaýan ýeri bolan Türkiýe ýygyderli howa gatnawy uzak wagtlap dikeldirilmändi. Türkiýe Gazanja daşary ýurtlara gidýän türkmen raýatlary üçin iň meşhur ugra öwrülipdi. Bu esasan ýurtlaryň arasynda wizasyz gatnawyň bolmagy bilen baglydy. 15 ýyllap saklanan wizasyz düzgün şu ýylyň sentýabr aýynyň ortalarynda Türkmen hökümetiniň haýyşy boýunça Türkiýe tarapyndan ýatyryldy. Türkiýe Türkmenistanyň raýatlary üçin wiza düzgünligi girdi. Başga ýurtlar bilen uçar gatnawlarynyň ýatyrylmagyna sebäp bolan COVID-19 keseliniň öz territoriýasynda bardygyny şu çakaçyny boyun almadyk Türkmenistanyň häkimetleri Türkiýe adaty uçar gatnatmagyny 2020-nji ýylyň mart aýynda toktadypdy. Şonda 6 aýlap ýolagçy howa gatnawlarynyň doly toktadylmagy zerarly. Adamdan 10 miňlerçe adam öýlerine dolanmak mümkinçiliginden mahrum bolupdy. Şonda ýurdun häkimetleri 2020-nji ýylyň awgust aýynda raýatlaryny daşardan getirmek üçin ýöriti uçarlaryny guramalaşdyryp başlapdy. Emma şol seyrek uçarlar bolan talaby kanagatlandyryp bilmedi.